Haram maşini adamın hükmürowanlığı döwründe halk maslahatynyň üssü bilen tutuş halkymyz çykgynsyz ýagdaýy. Tragediýa tedewar edilip, şol sanyna 100den gowrak adam ajala buýrulypdy. Indi şol döwürdäki betbagatçylyk täzeden dolanyp, Türkmenistanyň häzirki nesilini ulu howp astyna goýýar. Ar namysyny ýitiren leppey gullardan, wejaralyga ýuwrulan maskarabaz, yaranjaňlardan, delsiz agylsyz wepaly gul bolmaga taýyn mahluklardan ibaret bu üýşmeleň haramdagyň ganhor rejimini hemde onuň neberelerini utanman, uýalman ulu şowgun bilen bütün dünýäň öňünde ikrar we berkarar etmäge taýar. Zalymiň enatasynyň şanyna goşulýan goşgular, dikilýän ýadygarlyklar, buga hyzmatkar ýaly deýuslaryň watana bolan söýgüsü üçin medal bilen silahlanmagy, ýurdun raýatlaryna haramdagyň tohumnyň diktaturasy ömürlük we midemezdir diýen propaganda peltepäni ornaşdyrmak maksady bilen edilýär. Egerde jemgyýetiň demokratik ösüş ýolunyň öňüne döwlet propaganda terrory bewet basýan bolsa, diýmek diktator öz halkynyň garşysyna uruş yglan etdi diýilen netije çykýar. Beýle çykgynsyz ýagdaýda halkymyza diňe özüni goramak ýoly galýar. İlkinci nowbatda halk maslahatyna gatnaşan 600 adamdan, ýagny her birisi orta hasapdan 6000 adama wekilçilik eden delegatlardan bir jogap soramak gerek. Haşanna hasaplaşyk wagty gelende bu şeytan guly hyzmatkarlary Recep Saparow we beýleki şeytan gullary ýaly ömürlerini owadan nepede ötürmeseler-de öz kabul eden kararlary üçin jinayet jogapkärçilige çekiljegi iki uçsuzdur. Ey ilahi emine, adan yolu atlanalım, atlanalım. Adan yolu atlanalım.